Üstüme topulýan meni urdy, garaz üstündäki gyzyllanmaly. Salam alaykum oğlanlar beyler. Geçen tapat koyan uğurluk bardak videomdan soň kommentarlarda bu sözler aýtdyňyz. Köp janyňyz sag bolsun, taňylan kasyn. Awa emejämiz Allah jany ötmen atynda saklasyn şol ýalyp yaramaz adamlardan. Awa gorusun, awa her hilek ýagdaýlar bolup durýarlar. Ýa-da awa her kim bir beýasman maslahat üçin ýa garaz kommentarlarda bu gatlar ýazylýar, başyndan geçenler. Köp adam ýazdy. Bir ýöne maňa liçkada ýazdy. Bolon ýagdaýy, başyndan geçen ýagdaýy ýazdy da. Mesela men soradım şu bolon zat diýdim, bir aýtyp bersem bolarmy diýdim. Olay aýtyp berä, ýagam ýöne diýdi, hiç kim bir tanamaz ýaly adam aýtman diýdi. Menem bolay aýtyp berýärdim. Karoçy bolon ýagdaýy näme? Şundaýlar ýolda gelýärdim diýe giýişlik. Giýişden gelýärmi, öz giýişinde gelýärmi ony soramadym. Onsoň bir aýal maskara durt diýe ýolda elini galdyryp. Menem bolay giýjäň ýaly durmasyn diýdi. Allym diýärdi. Onsoň ýa-da dogany şundaýlar bir musapir sırap dur diýärdi. Lom demedim nokta. Tipey bolýar diýip diýär. Ýok diýip mendirdim men niýe? Adamçylyk etdim diýär da. Onsoň ýolda gidip barýan, aýdyma hiňmeli, şu diýen tarapyna gidip barýan, moly näme telefonlarla guruluşyp başlap diýär, bir näme ýok başlap diýär. Aýna meni zorlajak bolýar meni. Awa üstüme topulýar meni urdy, garaz üstündäki gyzyllanmaly. Aýşe buyurup başlap diýär. Menem ünseden mok diýär da, men maňa diýänler öýde mok diýär. Bir murdat edenler şonu urun berýänler diýip içinde aýlap barýardym diýär, bäk bolmandyr aýlap diýip diýär. Pikir edip barýardym diýär, näme maňa bolýan. Asly men bardy urlap barýan eken diýär da. Maňa diýip otur eken diýär. Ol gyýyr telefonna aýdýar, ýa-ni şu adam niýe edip barýan, näme bildi meni, näme etjem, näme bildi, zorlajak bolýar. Garap, bir dramatize edip gyýyr otur diýär da ýöne. Men sana degem awa sen men hakda diýän diýip de bir ýygyma demetdim diýär, aýnydan seretdim morinne. Vay ana kömek edin gel bana tap beni zat buyur ya diýär, şu plan ýerden geçip barýar men gel alyp git men zat buyur ya diýär. Menem de ýolda diýär garaýyp durdum diýär, diýär näme sen diýär, näme sana degem ok diýsen diýär. Ana sereden vay urýan nämet diýip alyp köynüň gelini ýyrtdy diýär, gidip otur telefona diýär, telefonda kim bilen urlaşa belli däl. Onsoň menem düş maşynyna niýsem düşýän, men düş ýok ýa sen men beýle onsoň men maşynyna düşürme sen haramlagan etdirme dedim täkdi buyur ya diýär. Menem maşynyna düşüp bar, gapyny açdym, bar maşynyna düşýän. Ýok, düş ýok gel. Garaşadyr men gelýärler ýa dogandym elem men sen etdirme men sen bassylýan aýny buyur gidip otur diýär. Buyur, ben gyýrýanda diýär, menem gyýrýan maşynyna düşdük diýär. On geçip bar sana geldi diýär, näme boldy garaz eýlende, beýlende, Şeydili bar ýetjek işgän, çağırly diýär garazlar geldi diýär. Olar ýerde sorap başlap diýär, näme boldy. Menem şunýa diýip aýtdym diýär, ýagdaýy düşündirip, bolan ýagdaýy şunýa galdym, ýok boldy, şunýa boldy. Balam ýa kam oturan ýerine gyýrýar diýär, halat edin meni. Awa gelir bu bolaýdy, way men näkide zorlajak boldy, nesinde köýnüme bertine men da diýip diýär. Menem bir hilep özüm bir hilep bolýan ýa-da hakykatdan bir tananyp barýar ýa-da. Halat eden zat meni registrator bat diýär maşyna diýär. Hem ýolal hem salonal diýär. Onu şonu aldım diýär, ýanklara gorpudum diýär, içinden çykyp çykaryp telefona saldım da bolan ýagdaýy şu bolýar. Bu niýe özüň aldylar diýär, maşyna mindirdiler diýär, ýa garaşmat diýär da, o aýal adam garaşmat şonu ýalyp boljagyny diýär. Öň şeýle gyýryp, awa adamlar şeýle oglanyp gorkudyp maşyna çantaga edip pulny alyp beran bolmalarny bilemok, urun berşinden aýdýanlar. Aýşe edip demetdiler diýär, edara gitdik diýär, aňyrda diýär, maňa diýär, näme ýok, prosta düşünürşýär diýdiler diýär. Bolşa ýaly düşünürşýärdim diýär. Awa gaýtdym meni açyp diýär, soň näme bolanyny bilemok diýär da garaz. Umman aýdyp berýän zady, şu başyndan geçen zat diýär da bir häzirrak bolmasa bolmuşdy diýär. Bu kimini şu wagt diýär, her hili adam var diýär, maşyna binip awa üstüne tökmeden atıp gazanılmıştı. Şu maşinler gitti ya kamyon doğrulacak bolýar. Garaz her hili adam var diýär, guruluşduklar etdik. Şonda oğlanlar bilen gurulmaşdykda häzirrak bolmaly. Guruluşduklar umman. Şoň üçin oğlanlar awa esasan iýe çykylýan oğlanlar çykýar. Ýa-ni dostlara duruşmak üçin, ýaşmanyp kreýetmek üçin ya yine burada her hili ýagdaý bolýar, häzirrak bolun, ýolda ýyda bol, maňlaýynda her kimin näme wady, näme belli. Şoň üçin häzirrak bolun. Ahlyjanyňy bilen janyňyz sag bolsun, saglypda bolşulyň. Salamanja, sag bolun. Selamun aleyküm hormatly dinleýijiler. Eger siziň kredit beren dostlaryňyz tanışyňyz bar bolýan bolsa, onu ökmän ýagdaýda paýlaşmany unutma. Men ýene bir
maşenikler hakda, maşeniklerin edýän hereket hakda bir da gurrun merkezşek. Haçanla kliente duran ýagdaýyňyzda agam dastavka bar diýen ýagdaýynda elnäk paketin birinji welene ökman içini açyp görme näme bar. Ikinciden misal üçin duhy berýär, şu duhyny dastavka etmeli ýöre 150 manat goýup gidýän. Otağın barýandy 180 manat, üstüne 30 manat dastavka puluny berýär diýe. Bir bilen jaňlaşdyran bolýar. Haça ýanky duhy bahasy 40 manat bolup bilýär. Şolar ýalyk aly düşen oglanlar ba. Onu goýup gaýdýar 150 manatyny. Onu barýar boýun jaň edýär ýanky adam eline öçüp. Bu togy näme bolýar? Ýanky 40 manatlyk duhyny size 150 manada satyp goýberýär. Daşda serasatçı olun. Men 4 hilek ölümden gorkýan. Şu historiýany gowja dinleň, like, repost hiç etmeň, prosto dinleň we many çykaryn. 4 hilek ölümden gorkýan. Ilki bu historiýa başlamazdan näme bolan düşünürýän. Arada öz blogingden wapşe daşda doslanma, blogerçilikden videolardan gurrun çykdy da, emeňe videolaryň soňky diýer prosmotr peselýär diýdim. Şonu içlerinden bir dost olan şey diye, senem diye samsıkla diye, ana plan yal samsık videolarda düşür diye, şonu süren prosmotrun alar ve şey diye miwoşuklan olan ödeçikler ediver diye. Şonu men şu historiýany aýtdym we size de aýtdym. Näme üçin öz başlyk düşünün we many çykaryn diye. Men 4 ýyl ölümden gorkýan. Bari o 4 ýyl. Birincisi imansız ölmekden. Ona düşünürüm oturmak gerek gel, agyr günah etmek ýa bolmasa dinden çykyp ölmek diýilen zatdan gorkunç zat ýok. İkincisi, ýat ýurtlarda ölkütmekden, daşary ýurtlara zatlara gidip ýakynamna sawurlaşyp ýetişmän ölkütmekden. Üçüncüsü, bergil ölkütmekden gorkýan. Sebäbi ýüzümdäkiler men bergilerimi üzüp kösenip ýaşamaklyklaryny islämok. We dördüncüsü, biýawra ölmekden gorkýan. Inese diýip bilersiňiz, biýawra ölmek bilen şunýalyk uly zatlar bilen samsyklap video düşürmegiň manysy ikisini çakýan ýer nirde diýip. Men size düşünürüň. Şu wagt mysal üçin gaçan wamy, geçen wamy kepderde inýsem, ýygyň özüňi dowam edýäňe berek. Awa, bu diýmek näme? Internetiň ýady güýçli. Sen näçe wagt geçäýsin üstünden 10 ýyl, 15 ýyl geçdin internetde galya eden bolup bastup bolanlar, şu wagt şol oglanlara näme bolanlygy belli däl. Menem edil şolar ýalyk, äger 10 ýyldan ýa 15 ýyldan ogluma gyýdyma mektepde ýa bir başga ýerde öz deňduşlar alyp, samsyklap ýören sen kakan dälmi, gurulmeden aýdyseler, men näme duýmaly jotaýdy. Ýaxşy muradyň wideolaryny men könelerini integem görýän. Men olar hizletip görýän. Emma men äder samsyklap ýa şu wagtky ýalyk efirde 5 man pul üstünlük eýlek ýalaňaçylyk ýa kellem bir zatdanyp şey dip bersem, men ondan ululamsoň, ýaşym gidişen soň çağırmamyň gözüne nädip seredi. Köpçüligiň gözüne men nädip çykaýyn. Bu zatlar wagtlaýyn, men reklamamyň, alpbarjylyk kärimiň näçe ýyl boljagy belli däl. 5 ýyldan 10 ýyldan durmuş nire öwrüljegi belli däl. Sen äder popularny bolanda sen näme samsyklar görürler. Emma şon ýar samsyklar üns berýän bolsaňyz şu wagt birem ýokdur öňkü samsyklar. Täze samsyklar geldi. Olaňam bir ýyl syra boldy. Emma şolar soň näme-de ýatlarlar, gowlukdan başga zatda ýatlarlar. Diýjek bolýan adam dostlar, şolar ýalyk bolgusyz video düşürmek, umumyň bolgusyz hereket etmek köpçülik tarapyndan iň soňy ýazarylýar. Hemme zat wagtlaýyndyr. Şoň üçin täze şu käre başlajak bolýan oglan gyzlary da azajyk maslahat bolsun. Samsyklap videolarym ýörese bolýarly diýip kada kanundan çykýan, çykdykdan geçýän videolary düşürmäň. Janyňyz sag bolsun. Emmäňde daçy.